Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanýan Daşol welaýatynyň telekeçileri şu günlerki anyp barlayan işleň depkini sähel şede gowşatmaýarlar. Ýurdumyň sanatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Zemin Açary hususy kärhanasynyň telekeçileri häzirki wagtda gaýratly zähmet çekýärler. Welaýatyň Agdepe etrawynyň paýtaçylyk geňeşliginiň çäginde ýerleşýän bu ýaladışhanada ornaşdyrylan häzirki zaman ösüni kämil enjamlar ýaladışhananyň zähmet süýür işgärleriniň ýokary hasyl almaklaryna mümkinçilik berýär. Munyň özi ýylyň ähli pasyny ag bazarlamyzyň gög önümlerden dol bolmagyna ýardam berýär. Ýaladışhanada pomidoryň dürli görnüşleri şeýle-de bulgar burçy ýetişdirilýär. Ýaladışhanadaky ýeterlik mukdardaky howa şertleriniň bolmagy pomidor ekiniň gadaly ösmek we bol hasyl toplamak üçin şert töredýär. Toý saçaklarynyň naz nygmatlarynyň ýylyň ähli pasyny şeýle ajaýyp önümler bilen üstüniň ýetirilýänligi gonurjy ýagdaýdyr. Hususy kärhanada pomidoryň bereketli hasyliniň ýetişdirilmegi üçin ähli mümkinçilikler we şertler döredlenir. Munyň özi hormatly prezident bilen ýylaty özümizde öndürilýän azyk önümler bilen ygtybarly öpçün etmek baradaky tawşyryklarynyň üstünlikli ýerine ýetirilýänine şaýatlyk edýär. Ýokumly ekologiýa taýdan arasy bu önüm bilen xaridarlar bolsa hemişe ýeterlikdir. Bu ýaladışhanada ýetişdirilýän pomidor hasyliniň el ýeterli bahalardan ýylata ýetirilmegi bellenmäge münasipdir. Göz ýetimleri uzal gidýän pomidor hatarlaryny synlanyňda bu ýerdäki hünärmenliň zähmetiniň ýerine düşýänini görýän. Olar ýaladışhanada ornaşdyrylan kämil enjamlar, desgalar, kompýuterler arkaly işlemekliň kämil usullaryny el alypdyrlar. Netijede suwaraş, iýmitlendiriş we gödäwçilik etmek işleri göwne jaý anyp barlyar. Hususy kärhananyň telekeçileriniň tagallasy bilen ýokumly pomidoryň we bulgar burçunyň hasylynyň ýetişdirilmegi üçin ähli mümkinçilikler we şertler döredilen. Onuň üçin kärhananyň işgärleri türkmen halkynyň milli lideri, gahrman Arkadagymyza hemde Arkadagly gahrman serdarymyza özleriniň ýürek töwründen çykýan alkyşlaryny aýdýarlar.